Beýiklik. Adamlaryň köp geçýän ýerine bir surat çekilip, suratdaky ýalňyşlar belläň diýen ýazgy bilen galam goýulupdyr. Aradan köp wagt geçmänke suratyň ýüzi gyzyl reňkden ýaňa boş ýer galmandyr. Bu ýagdaýy gören suratkeşiň lap geç bolup, öz-özünden göwüni geçmäne başlapdyr. Halipat oňa ruhdan düşmän şol suraty gaýdadan çekmek we bu edep suratdaky ýalňyşlar düzediň diýen ýazgy bilen dürli galam goýmagy maslahat beripdir. Aradan bir näçe wagt geçse de suratyň ýüzünde ýekije de düzedilen ýer bolmandyr. Suratkeş bu ýagdaýy begenip halipatyna uşlapdyr. Şonda halipasy birincide ömrüne eline galam alyp görmedikler hem gelip seniň suratyňa belli eden bolupdyr. İkincisinde bolsa sen olaryň özünden iş görkezmeklerini talap etdiň. Şonuň üçin hiç kim seniň çeken suratyňa düzediş bermäge gurby çatmady. Şeýlelikde kemçilik tapmak ören aňsat. Ýöne kemçilik düzetmek welin kyn. Kemçilik tapmak däl, kemçilik düzetmekdir beýiklik.